Birleşen Ştatlaryň senatorlarynyň iki partiýaly topory Merkezi Aziýa döwletleriniň prezidentlerine ýürüýte hat ýollap, COVID-19 keseliniň ýokary töwekelçilikli döwründe adalatsız tutsak edilen bendileri boşatmaga çağırş etdi. Birleşen Ştatlaryň Senatynyň daşary gatnaşyklar komitetiniň web saytynda 30-njy iýunda çap edilen habarda hatlaryň 29-njy iýunda Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowa, Gadak prezidenti Kasym Jomart Tokaýewa, Täjik prezidenti İmamoğlu Rahmona we Özbek prezidenti Şafkat Mirziýoýewa iýerlendi aýdylýar. Hormatly prezident Berdimuhammedow, biz öz pikirlerini parahatçylykly beýan edendikleri üçin häzirki wagtda tutsawlykda saklanýan bendileri şolsanda talip toporlarynyň agzalaryna, aktivistler we adam hukuklaryny gorap çykyş edýänleri boşatmaňyzy soraýarys diýilip prezident Berdimuhammedowa ýollanan hatda aýdylýar. Şeýle-de onda adamlar ýygnanşmak, birleşmek we söz azatlygy hukuklaryny ulanandyklary üçin hiç açan türme basylmaly däldir diýilip Amerikan senatorlary Berdimuhammedowy bu kanuny hereketler üçin häzir tutsawlykda saklanýan türkmen raýatlaryny deslapky şersiz boşatmaga çağırýarlar. 12 Amerikan senatory tarapyndan gol goýulan hatda parahatçylykly hereketler üçin tutsaw edilenleriň hemmesiniň ykwalyna üns çekilse-de onda 3 tutsawyň atlary aýratyn bellenilip geçilýär. Olar Ömrüzok Omar Kuliýew, Gulgelde Anna Niýazow we Mansur Mingelov daw bolup, olaryň türkmen häkimetleri tarapyndan değişiklikde 2018, 2008 we 2012-nji ýyllarda tutsaw edilendigi habar berilipdi. Türkiýede okuýarka türkmen talipler toporuny döreden Türkmenistanyň raýaty Ömrüzok Omar Kuliýewiň 2018-nji ýylda tutsaw edilendigine we tasdiklanmadyk habarlara görä näwelli aýplamalary bilen 20 ýyl azatlykdan mahrum edilendigine düşünýäris. 2019-njy ýylyň sentýabrynda jenap Omar Kuliýewiň hökmany 2 ýyllyk harby gullugyny ýerine ýetirýändigini öňe sürýän wideony gözden geçirdik. Ýöne munyň hakykatdanam şeýledigini ýa-da däldigini tasdikladyp bilmedik diýilip hatda bellenilýär. Şeýle-de hatda 2008-nji ýylda Norwegiýadan gaýdyp geleninden soň tutsak edilip 11 ýyl azatlykdan mahrum edilen Gulgelde Anna Niýazowyň tutsawlyk möhleti tamamlanandan soň ýene 5 ýyl möhleti bilen çet künjege içerki sürgüne iýerlendigine üns çekilýär. Hatda Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň Omar Kuliýewiň we Anna Niýazowyň işlerini Türkmenistan baradaky adam hukuklary hasabatynyň syýasy bendiler we tutsawlar bilen baglanyşykly bölümine goşandygy hem ýatladylyp, olaryň desine azatlygy goýberilmegine çağırş edilýär. Amerikan senatorlary 2012-nji ýylda tutsak edilen Mansur Mingelowyň hem 22 ýyl türme tutsawlyk möhletini berjaý edýändigini aýdýarlar. Olar Amnesty International guramasyna salgylanyp, Mingelowyň ýaňy ýakynda iňçe ketelden ejir çekendigine we bu ýagdaýyň ony COVID-19-a garşy has ejid edip biljekdigine ünsü çekip, onuň desine boşadylmagyna çağırýarlar. Bu adamlary işleriniň mazmuny boýunça boşatmaga çağırýarys. Emma şuňky gün saglyk we ynsanperwer ýagdaýlar sebäpli aýratyn tiz hereket etmäge hem çağırýarys. Ähli ýurtlar we raýatlar COVID-19 global pandemiýasynyň täsirine düşen mahaly ýapyk ýaşaýyş şertleri göz tutulanda tutsawlara awanýan howpyň germi hassa uludur diýilip hatda Berdimuhammedowa bu ýagdaýlar boýunça tiz çäre görmäge çağırş edilýär. Amerikan senatorlarynyň Merkezi Aziýanyň 4 döwlet başçylaryna ýollanan hatlarynda başga da 7 tutsawyň şolsanda 2 Gadak, 1 Gyrgyz, 2 Täjik we 2 Özbek bendisiniň boşadylmagyna çağırş edilýär.